Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda we baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýär. Hormatly prezident Hudaý Gurbanoğlu Berdimuhammedow şu gün Sähär bilen ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygyny, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornataryny, Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornataryny, Döwlet Hukuk Geňeşiniň agalaryny, şeýlekeme Aşgabat şäheriniň we welaýetlaryň häkimlerini telefon arkaly täze 2022-nji ýyl bilen gutady. Arkada prezident bilen belleşýäli 2021-nji ýyly Türkmenistanyň diňe bir ýurdumyzy üçin eýsem tutuş dünýä üçin ähmiýetli maslahatlara, şanly wakalara baý boldy. Tarih üçin gysga döwrüň içinde milli ykdysatymyň ähli puduklaryny uly ösüşleri gadanly. Halkymyň ýaşaýyş durmuş ýagdaýy ösüşiň täze derejesine çykdy. Diýarymyň welaýetlerine düýpli özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde bugün owulaň we şäherleň keşfi tanalma derejede özgördi. Ekrançylyk meýdanlaryna ihlasy zähmet çekýän Bagdaý hanlaryň öňüjlükli işi ýokary derejeli durmuşy uruny zerur şertleri üpşnedilýär. Bu bolsa yerlerden alınýan hasylyň artdyrylmagyny, ýurdumyzda daşary döwletlerden getirilýän harytlaryň orun tutýan önümçiligiň ösürilmegini, pudugyň gaýtadan işleýän senatyň işiniň ýokarlanylmagyny üpşnedýär. Yaşlaryň watansöýçilik ruhuny belende galdyrmak, hemem dünýä alymyna çuňur aralaşmagyny, häzirki zamanyň täzeçilik tehnologiýalarynyň habarly bolmagyny üpşnetmek, işgärliň hüner derejesini ýokarlandyrmak meseleleri berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne alynıp barylýan döwlet siýasatynyň möhüm urlarynyň birine urly. Hormatly prezident Hudaý Gurbanoğlu Berdimuhammedow hökümet agdalary Milli Geňeşiň mejlisiniň ýolbaşçysy, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary, Döwlet Hukuk Geňeşiniň agdalary, Aşgabat şäheriniň hemde welaýetlaryň häkimleri bilen bolan telefon arkaly söhbetleşikdi. Olary täze ýyl bayram bilen ýeni döwürge gutlady. Hemem hemmelere berk jan saglyk, maşgala awadançylygy, diýarymyzyň we halkymyzyň rowaşy uruny alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyna täze ýyl münasibetli gelen gutlaw hatlar bilen tanışdyrýas. Ilkinji tanışdyrjy gutlawmyzy şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Merquliýewич, Qırgızstanyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan sizi we Türkmenistanyň dogunly halkyny ýetip gelene täze 2022-nji ýyl bilen gutlaýan. Geçip barýan ýyly Qırgız türkmen iki taraplaryň gatnaşyklaryna goşmaçy kuwat berdi. Türkmenistanyň urany resmi saparmyň şäherlerini Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň Abada milli täýähatçylyk roluny geçirilen konsultativ duşugyny şeýlekeme Türkiýe dili döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitleriniň başynda siz bilene duşugymyzy meherli ýatlaýan. Biziň aramyzda hakyky dogunlyk we özara ynanşmak esasynda kemale gelen gatnaşyklaryň geljekde Qırgız Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda özara bähwetlik hem strategik häsiýetli hyzmatdaşlygyň ösürilmegine ýardam berjekdigine inanýan. Hormatly Gurbanoğlu Merquliýewich, size berkjan saglyk, bagyt we jogapkärlik döwrüde işiňizde üstünlikleri Türkmenistanyň dogunlyk halkyna bolsa awadançylyk arzu edýän Sadyr Japarow, Qırgız Respublikasynyň prezidenti. Bu tlada şeýle sözler bar. Onuň Ali Hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Merquliýewich, ýetip gelene täze 2022-nji ýyl münasibetli tüý sürekdeni gutlawlamy beýan edýän. Size awadançylyk, berkjan saglyk, Türkmenistanyň dogunlyk halkynyň bähwetini ähli meýilnamalaryň hemem başlangyçlaryň amala aşmagyny arzu edýän Kasym Jomart Tokaýew, Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti. Bu tlada şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň Ali Hedaratiňiz hemem siziň dostlukly halkyňyza täze 2022-nji ýyl münasibetli tüý sürekdeni gutlawlamy hemem eň gowy arzulamy iýermek meniň üçin uly mertebedir. Täze ýylyň biziň dostlukly halklarymyz hemde bütün dünýäniň ähli halklary üçin parahatçylyk we awadançylyk rowaşlyga ýetmeň ýoluny hyzmatdaşlyk üçin mümkinçiliklerini
ýyly boljakdygyna umyt edýän. Jenap prezident size tüý sürekden hormat goýýany mardaky ananlarmalamy kawrudyň. Abdel Fattah al-Sisi, Misr Arab Respublikasynyň prezidenti. Buğutluda şeýle sözler bar. Onuň aly Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow size aly Hazretiňizde täze 2022-nji ýyl münasibetli tüý sürekden gutlulamy beýan edýän. Hemem siziň iwereni gutlugyňyz üçin hoşallyk bildirýän. Size berkjan saglyk hemde awadançylyk, türkmen halkyna bolsa üstünlikleri we rowaşlyk baradaky iň gowy arzulamy kawrudyň. Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Buğutluda şeýle diýilýär, onuň aly Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow siziň aly Hazretiňiz täze ýylda bagyt hemem awadançylyk baradaky iň gowy arzulamy kawrudyň. Margareta Aleksandrina Torhildor Ingaz, Daniýanyň şadenany. Buğutluda şeýle sözler bar. Onuň aly Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow siziň aly Hazretiňiz täze ýyl münasibetli iň gowy arzulamy kawrudyň. Harald V, Norwegiýanyň padşasy. Buğutluda şeýle diýilýär, onuň aly Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow täze 2022-nji ýylyň gelip ýetme münasibetli siziň aly Hazretiňizde bu ýylyň hemme halklara hemem bütün adamzada awadançylyk şeýle rowaşlyk getirme baradaky arzulamy beýan edýän tüý sürekden gutlulamy ýollamak meniň üçin uly şatlykdyr. Siziň aly Hazretiňizde berkjan saglyk hemem bagyt şeýle biziň ýurtlarymyzyň we dostlukly halklarymyzyň arasynda iki taraplaryň gatnaşyklaryň mundan beýlekde üstürilmegini arzu edýän. Meniň iň gowy arzulamy kawrudyň. Şeyh Nawaf Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah, Kuwait döwletiniň emiri. Buğutluda şeýle sözler bar. Onuň aly Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow goý täze ýyl bayramy eşretleri hemem umytlary besenip dostlamada we maşgalalamada awadançylyk, saglyk hemde rowaşlyk hemra bolsun. Goý täze ýyl hemmeler üçin röwşen geljek gurma orunda alalaşyk ruhyny ählimede jewsendirsin. Kanadanyň general gubernatory Mary Simon we oň ýan ýoldaşy. Hormatly prezident we minister kabinetiniň 24-nji dekabrynda geçiren mejlisinde hökümetiň agzalaryna ýüzlenip, täze ýyl bayram münasibetli goşmaça durmuş şäherlerini guramak boýunça anyk görkezmeler berdi. Şunu 31-nji dekabrda hemem 1-nji ýanwarda raýatlamyň şäher awtobuslaryny mowut gatnadylanmagyny guramak tapşyryldy. Hormatly prezident bilen döwlet adam şeýle şygarynyň aýdyň ýüze çykmasyny öwrenbey asarly şäher bayramçylyk şäherlerine öz goşly öwüşgün çaýa. Täze ýyl bayramynyň öň ýanyny akşuňlerde gurulýan şäherlerdir dawralan öwüşgüni öz goşly aýratynlygy bilen hatam tapawtynýar. Şolon hataryny paýtatymyzyň ilatyna hyzmat edýän awtobusyň ýetip gelýän täze 2022-nji ýyl münasibetli dürli täsirli şygarlar, täze öwüşgünler bilen bedelmegi aýratyn tarypy münasipdir. Şuňlar şaýollarda, köşelerde her gapdalyny ajaýyp şygarlar täze ýyl bedegleri ýadylan awtobusyň hereket etmeginden, ýaşaýjylarda we awtobusyň hyzmatyndan peýdalanýan raýatlarda bayramçylygyň kalplary galkandyrjy duýgularyny finlemek bolýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň awadançylygy we eşretli durmuşy baradaky ýygyderli aladalary esasynda dünýäň ösen döwletlerinden satyn alynan iň döwrewap derejedäki awtobusyň şu bayramçylyk günlerini Hatta 31 dekabr 1 ýanwar günleri ilatymyda mowut hyzmat etmeginiň ören täsirli we ähmiýetli şäherdigini bellemek gerek. Dürli şygarlar bilen bedelen awtobusyň hereket etmegi öz nowatynda halkymyzyň watansöýçilik duýgularynyň artmagyna, garaşsyzlygyň many mazmuny bolan düşünjeleriniň hemde şoň esasynda garaşsylygymyzy putolandyrmak ornuny maksady gönüktirilen işleri amala aşyrmaga hemde hormatly prezidentimiziň başçylygynda geljekki ýylyň rowaşlyklary beslenjekdigine ynam artdyrýar. Şoň orada awtobusyň hyzmatlaryndan mowut peýdalanýan illeşlerimiz gurulan şeýle şäherden tüý sürekden ruhlanýanlyklaryny aýdyp, muň üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler.
Şuňlary toýlar edil diýärmizde täze 2022-nji ýylyň şany ugrulýan bayramçylyk çäreleri giň ýerimde ýaýwanlaryp, ülkemizde şatlyk şagalaňy toý dabralaryna besenýär. Täze 2022-nji halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň şany ugrulýan bayramçylyk dabralary ýurdumyzyň ähli künjegini ullun gurşabarly. Täze halkyň arkadagly zamanasy ýylyna başlanyp paýtatymyzyň dürli künjeklerine geçirilen bayramçylyk dabaralary ýokary ruhy bilen besenýär. Feýilgäklerde hemde din jaş merkellerine owadan bedelen täze ýyl arçalarynyň ýanyna guralan dabaralarda şernowaly aýdym saatlara giň germerli. Orada asu dolan hemde bagtyarlygyň höküm sürýän ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň amala aşyrýan beýik maksatly tutumly işleri, edil watanymyzyň ösüşleri hemde täze ýylyň wasfy uly hyjy bilen beýan edildi. Aýalawadar gar paman gatnaşmagyna şatlyk şowkun bilen geçirilen dawaral şäherler hemmelerde ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrdy. Ýerine ýetirilen her bir joşgyny çykyş bayramçylyk dawaralarynyň şowkuny artdyryp, tomoşaçylaryň dowamly el çarpışmalary bilen garşylandy. Çağalaryň uly höwes bilen gatnaşýan täze ýyl bayramçylygy münasibetli geçirilen bayramçylyk dawaralaryna ýanglanan aýdymdyr saatlaryň ählisi bagtyar raýatlaryň göwünlerini galkandyryp, saatlaryny hasartyrdy. Türkmenistanyň magtumulyny ýaşlar guramasynyň merkezi Geňeşgemde Türkmenistan Aziýet tarapyndan Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna hormatly prezidentimiň başdanlygyna durmuşa geçirilýän beýik işleri açyp görkezmek hemde wagt etmek maksadyndan ugranyp yglan edilen Garaşsaz Baky we tarap Türkmenistan ýaşlaryň gözi bilen atly döredijlik bäsleşiniň ýeňjilerini fiýalamak dawarasy täze ýyl bayramynyň çärelerini otgoşdy. Bäsleşe gatnaşan ýaşlar Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna durmuşa geçirilen beýik işler, muqaddas garaşsızlygymyzyň şany 30 ýyllyk münasibetli açylyp ulanmagy berilen disgalar, hemişelik beýtaraplygymyzyň ýurdumyzyň içeri we daşary siýasatynyň orny, dünýäde parahatçylyk we anaşmagy poturlandyrmakda Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň, täzeçil garaşyklarynyň ähmetini, olaryň many mazmunyny adanylýan üstünlikleri anyk masalara galy görkezýän makalalardyr o şirklerin hem de söhbetçilerin bir näçesini görkezdiler. Murat Gary ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetinde täze ýyl münasibetli geçirilen dawara ýokary honetligi besenýär. Aýdym saatlarda hormatly prezidentimiň beýik işleri gazanylan üstünlikler belentden wasp edildi. Täze ýyl bayramçylyk münasibetli Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalary we Informatika institutyna geçirilen dawara hoş geldiň täze ýyl biziň diýara diýilip atlandyrly. Türkmen Döwlet Binegarlyk Gurulşy Institutyna täze ýyl bayram münasibetli arkadagy ömür ýurda salamat Türkmen we şan açylsyn täze ýyl ady bilen aýdym saatly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Halkymyz döwlet tutumlary, şany sepketleri gahrman akadamynyň ady bilen baglanşdyrýar. Institutyň ogullar aýdym saat toparyny ýerine ýetiren hoş hawaly, şerin mukamly aýdym saatlary hemmeleri şatlyk paýlady. Asuda diýarymyzy täze ýyly söýgüni wasp edýän ajaýyp aýdymlary bayramçylyk joşgyny hasartyrdy. Täze ýylymyzda özüniň ajaýyp şygary bilen biziň her birimiziň kalbymyzda hormatly prezidentimize bolan uýsanjymyzy artyryp, täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Magtumulyny Türkmen Döwlet Uniwersitetinde täze ýyla başlanyp geçirilen çäre ajaýyp zamanamyzyň öz boşlugy waspyny urly. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetine geçirilen dawara täze ýyl bayramyna başlandy. Ýaşgyrlyk haýfadyny halkara Newt we Gaz Uniwersitetinde täze ýyl münasibetli geçirilen dawara ýokaly galkynyş mahsus boldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyt we Dolanlyş Institutynyň täze ýyla başlanan dawara şatlyk şowkuny bilen tapatlandy. Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň täze ýyl dawarasy uly şowkuny bilen bellenip geçirildi. Dünýä dilleri bilen bir hatarda dünýäniň medeniýetini we sunwatyny öwrenýän talip ýaşlaryň dörli dillerde ýerine ýetiren aýdymlardyr sanslary dawara aýratyn öwüşgün berdi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty Kärdaşa Kılıçlarynyň Mary Vilayet Birleşmesi Demokratik Partiýanyň Mary Vilayet Komiteti bilen bilelikde uramaklarına täze ýyl bayramçylyk münasibetli aýdym saatly dawaral çäre geçirildi. Bu çärede institutyň gowwat aýdym saat toparyny ýerine ýetirmeklerine watanmyzy, gahrman arkadamyzy wasp edýän aýdymlara we tanslara tomoş edildi. Türkmenistanyň Injiniýer Tehnika we Ulu Kommunikasiýalary Institutynyň täze ýyl bayramyna başlanan dawara üstünliklerimiň öz boşlugy beýanyny urly. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklary Institutyna geçirilen dawara täze ýyl bilen baglanşyk boldy. Türkmen Owakyjylyk Institutyna täze ýyl münasibetli geçirilen çärede hormatly prezidentimiň öňdöňörjüligi netijesinde gazanylýan ösüşlerimiň wasp ýetirli.
Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň täze ýyl bayramçylyk çärelerine ýokary galkynyş mahsus boldy. Oğuzhanadaňky Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetine täze ýyl münasibetli geçirilen dawra hemmelere şatlyk baýlady. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna geçirilen bayramçylyk dawrasy hoş geldiň täze ýyl biziň ýylllara diýilip atlanyrly. Täze ýyl bayramçylyk münasibetli Seýitnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Instituty bilen Ýaşlar Guramasynyň Türkmen Hawa Şeger Geňeşiniň bilelikde guramaklaryna arka dagly gül ýara hoş geldiň sen täze ýyl atly aýdym faýly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Paýtagtymyzdaky döwletliler köşkünni arka dagly diýara hoş geldiň täze ýyl atly bayramçylyk dawrasy Bilim Medeniýet Ministrlikleriniň Aşgabat şäher häkimliginiň we jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryna geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna täze ýyl münasibetli geçirilen çäreni tutuşlygyny şatlyk şowkuny gurşawaly. Ähli urlardaky ösüşlerimiň öz boşly beýany urlaryny çäre işen häsiýet mahsus boldy. Paýtagtymyzdaky Jahan Döwletçilik Merkezine Aşgabat şäheriniň bagtyýarlygy tarap häkimliginiň Ýaşlar Guramasynyň bagtyýarlygy tarap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna hoş gelipsiň diýaryma täze ýyl atly aýdym faýly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Täze ýyl bayramçylyk münasibetli Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň Aşgabat şäherindäki Agrysenat ortaokuna okul mekdebinde talip ýaşlaryň arasynda ingliz diline bäsiş geçirildi. Talip ýaşlar bäsişiň dowamyna ingliz diline aýdym aýtmak, goşgy aýtmak, täze ýyl gutluglaryny beýan etmek boýunça bäsişdiler. Türkmenistanyň bazara manfaatlaryny Döwlet Şagylar Kitapxanasy özüniň ýaşaşyk okuwçylary bilen täze ýyl bayramçylyk münasibetli aýdym faýly dörejilik duşuny geçirdi. Şäherde hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt ähmiýetli işleri ýaşlar baradaky tagallalarda ortanda giňişleýän gurrun edildi. Ýaşlar guramalarynyň köpetdäkinde berqararlyk tarap geňeşleriniň guramaklaryna geçirilen dawralar täze ýyl bayramçylyk münasibetli geçirilen şäherleriň üstüne ýetirip olar şatlyk şowkuny geçirdi. Täze ýyl bayramçylyk münasibetli Demokratik Partiýanyň Bilmeni tarap komitetiniň etirab ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen şäherde ýokary ruhy bilentligi geçirdi. Ahar vilayet häkimliginiň Demokratik we Agrar şeýlede senagaçylar we telekeçiler partiýalarynyň vilayet komitetleriniň käde şaklaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň şeýlede Zenanlar guramasynyň vilayet bölüminiň vilayet ýaşlar guramasynyň baş bilim hemde medeniýet müdürlükleriniň guramaklaryna Türkmeniň Aýgoý binasynyň ýanynaky dawralar merkezine arka dagly zamanamy hoş gelipsiň täze ýyl atly geçirilen dawra şatlyk şowkuny geçirdi. Ýakymly duýgular gurşawalan dawranyň dowamyna medeniýet hemde sungat işgärleriniň bilen joşkun bilen ýerine ýetiren aýdym faýallaryna we tanslaryna berqara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň watanymyzyň hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt hemde umumy adamlar behwitli amala asyrýan sahawatly işleriniň ajaýyp durmuşymyň hemde hemmeleriň kalbyna şatlyk duýgularyny oýarýan täze ýyl bayramynyň watby biletden ýetirildi. Ýaşy umid arzuwlaryň bayram bolan täze ýyl bayramçylyk münasibetli Balkan vilayet häkimligi Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet hemde Balkan Hawa şeger komitetleriniň kärde şaklaşygynyň vilayet birleşmesiniň Ýaşlar Guramasynyň vilayet geňeşiniň Balkan Hawa şegernäki Türkmeniň Aýgoý binasyna guran aýdym faýly bayramçylyk dawrasy ýatda galy pursatlara baý boldy. Dawarada başy sazanlar hemde estrada aýdymçylardan çeper höwçeňler çykyş edip dawra adnyjylara şatlyk paýladylar. Berqara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň belend ösüşlerine ruhlanan kalpary şatlyk buýsonçdan pür bolan Balkanly medeniýet hemde sungat işgärlerdir talip ýaşlarynyň hoş hawaly buýsonçy çykyşlaryna bolsa täze ýylyň gahrman arkadamyzyň saýasyna bagtyýar durmuşymyň halkyň arkadagly zamanatynyň wasby belendden ýetirildi. Bereketi tarawyna geçirilen dawra täze ýyl bayramyna başlandy. Ýokary guramaçylyga wetlenen çärede täze ýylyň täze üstünliklere wetlenjek we baradaky çykyşlara giň gerenmerli. Bayramçylyk çäresi Serdar Şeger ýaşlar guramasy tarapyndan ham geçirildi. Täze ýyl bayramçylyk münasibetli Daşary vilayatyna geçirilen bayramçylyk dawralaryna artgaly berekede füýji arzuwlara wetlenip gelen 2022-nji ýylymyz ýokary honentlikde wasp edilýär. Vilayatyň iň gözel künjeginde Türkmeniň Aýgoý binasyna geçirilen aýdym faýly bayramçylyk dawrasy şatlyk şowkuny wetlendi. Daşary vilayet häkimliginiň Zenanlar birleşmesiniň vilayet şäher bölümleriniň vilayet medeniýet müdürlüğiniň kärde şaklaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen bayramçylyk dawrasyna dürli podoklarda zähmet çekýän bagtyýar raýatlarymyz uly höwes bilen gatnaşdylar. Owadan öwüşgünler bilen bedelen ajaýyp sahnada aýdym faýly çykyşlar bu ýere gelenleriň ählisine täze ýyl şatlygyny paýlady. Bu ýerde ýanglanan aýdymdyr saatlarda, joşgyny tantlarda ediz watanymyzyň, täze ýylymyzyň, hormatly arkadamyzyň öz mehriban halkyna peşkeş beren bagtyýarlyk döwrüniň watpynyň ýetirilmegi, dawra atnaşan bagtyýar raýatlaryň gowun guşuny ganatlanyrdy.
Baky jywan täze ýylyň bu dawratyna atlaşan adamlar baky wagtyalygy hemiselik peşkeş beren Mehriban Arkadamyň adyna alkyş sözlerini aýtdylar. Täze 2022-nji halkyň arkadagly zamanaty ýylynyň şanyna gurulan bayramçylyk dawralary Lewap welaýatynyň ullan gurşap aldy. Täze ýyl münasibetli dinanlar birleşiginiň Lewap welaýaty hemde Türkmenawa şeger bölümleriniň bilelikde guramaklarına täze ýylyň şowkuny ýürekleriň joşgyna adylan geçirilen bayramçylyk şeýresem täsirli hemde özüne çekijiligi bilen tapatlandy. Dawraly pursatlarda medeniyet hemde sungat işgärleriniň şeýrede bagtyar körpen etdiň ýerine ýetirmeklerine joşgyny aýdymlara giň orun berildi. Bayramçylyk çykyşlaryna täze ýylymyň hormatly prezidentimiň rowazy işleriniň tarifi ullan ýetirilip, şerne waly aýdymlar belentden belent ýaňlany. Dawratnyjylar esletli zamanany bagtyar halkymyza peşkeş beren arkada prezidentimize tüýs sürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdylar. Marşeger Murga we Trap häkimlikleriniň şäher hemde etrap dinanlar bölümleriniň ýaşlar guramatynyň Marşeger geňeşiniň senagatçylar we telekäçiler partiýasynyň Mary vilayet komitetiniň vilayet medeniýet müdürlüğiniň şeýlede Marynyň Lukmançylyk orta oku mekdebiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen bayramçylyk dawrasam özüniň täsirligi bilen tapatlandy. Watanma bagat bolup gel täze ýyl ady bilen geçirilen bu bayramçylyk dawrasyna jigmeçilik guramalarynyň wekilleri talip ýaşlar gatnaşdylar. Bu davrada medeniýet we sungat üswatlarynyň aýdymsaz tam toporlary özleriniň bayramçylyk münasibetli ýürüte taýýarlan çykyşlaryny görkezdiler. Bayramçylyk libasyna bedelen sahnada sungat üswatlarynyň hormatly prezidentimiň döwlet berkbetli alyp barýan işlerini bagtyar zamanamyzy täze ýylyň ajaýyp pursatlaryny wasp edip ýerine ýetiren aýdymsazlary tam toporlarynyň joşgyny taslary bayramçylyk şatlaryny hasartyrdy. Öz işlerine döwrüň taraplarına laýyk ýola goýan ýurdumyň işgör telekäçleri täze ýyl bayram münasibetli içerki bazarlarymyzy ýokary hili ady günümlerden çüretmek işlerine sallamly goşant goşýarlar. Marşa hernäki Merjen şöhlesi hususy kärhanasynyň işleriniň bayramçylygyň öň ýanyna işe girdilen önümçilik bölümini önürlük başynan alçy harit nişanly ady günümlerini halkymyzyň uly islegleri ýany haritlarynyň kataryna görkezmek bolar. Mehriban Arkadamyň taýtyl taýlalaryň tejetine ýurdumyzda kiçik we orta telekäçiligi ösürmek barada amalaşylýan işleri işgür telekäçilen halkymyzyň ady günümlerini bolan isleglerini kanagatlandyrmak babada alyp barýan işlerini uly badarga berýär. Hususy kärhanalaryň işleriniň gujur gaýratly çekýän zähmetleriň tejetine bagtyarlyk töwrümizde önürlýän ady günümleriniň görnüşleri barharty. Türkmenistanyň senagatçylar we telekäçiler birleşmesiniň azasy bolan Marşa hernäki Merjen şöhreti hususy kärhanasynyň işleri ady günümleriniň dürli görnüşlerini önürmek işlerine münasip goşant goşýarlar. Bu kärhananyň bayramçylygyň öň ýanyna işe girilen çörek we konditor önümlerini önürýän önümçilik bölümi daşary ýurduň belli kompaniýalarynyň täze tehnologiýaly enjamlary bilen çödelenler. Şunun bilen birlikde kärhanada täze iş ornurym döredipdir. Kärhananyň örümçilik bölüminde oturdulan täze enjamlaryň kömegi arkaly bu ýerde alçy harit nişanly Mekke jowan taýyjyklarynyň çipsilen urdulan çörek börüjükleriniň bir näçe görnüşleri önürlýär. Bu ýerde oturdulan döwrbap enjamlaryň bolsa her günde ortaça 3000 kilogramy goly. Şular ýaly ady günümlerini önürmäge mümkinçiligi bar. Işgür telekäçileň çekýän ýadusy zähmetleri netijesinde günnelik önürlýän ady günümlerini qaqadylan towuk, şoklat hememe peýnir ýaly önümleň tagamlary berilip olary döwrbap gapyra gaplanýar. Bu ady günümleriniň täze ýyl bayramçylygynyň öň ýanyna günlerde önürlüp başlanmagy we hususy kärhananyň işçileriniň 2021-nji ýyly uly zähmet üstünlikleri bilen jemleýäniň aýdyň suwutnamasy. Önümçiligi täze tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen geljekde önürlýän ady günümleriniň möçelerini hem görnüşlerini hasam artdyrmak maksadyny ýani işgör telekäçileri şunlary tutan ýerli zähmet çekip öz önürýän ýokary hili ady günümlerini dukanlara hem içerki bazarlarymyza çykarmak arkaly ilatmada ýetirýärler. Ýurdumyzyň batly gadamlar bilen ösüşlerine göwünlere galkynyp zähmet çekýän hususy kärhananyň işleri telekäçiligi ösürmekde bazar bolçulugyny öpçün etmekde alyp barýan döwlet ähmiýetli işler üçin Mehriban Arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmaň watany ýylyna ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli urganlaryny ýokary netijeler galanly. Bu ähli halk galkynyşyny ykdysadyň döwleti degişdäl urgamynyň edara kärhanalary işen goşuldylar. Şeýle kärhanalary Daşogu welaýatyna da awel güneşi diýarmyzyň ösüşlerini münasip goşant goşmak olaň işçi gullukçylarynyň baş maksadyny urly. Welaýatyň Göwrög etrabyna ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekäçiler birleşmesiniň agzasy Döwür harit nişanly önümleri önürýän kärhananyň mysalyny muňa aýdyň göz ýetirmek bolýar.
Hormat prezident bilen öňde goýan möhüm wezipelerini uralýany daşy vilayatynyň telekeşerime dürlügi görnüşi, eslegli önümleri öndürmekde özleriniň iş usatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini berýär. Keçigi orta telekeşerigi ösdürmekligiň hasabyny öňürleýän dürlügi görnüşi önümleri bugün ýurdumyzyň ak bazarlarynyň, dükanlarynyň, toý saçaklarynyň bedegidir. Daşy vilayatynyň telekeşeri hem hususy kärhanlary öňürleýän önümden görnüşlerini köpürdüp, olaň ýokary hili bolmagyna gadanýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeşer birleşmesiniň azasy bolan bu kärhanada alkogolsuz içkileri öňürmekligem ýoly goýuldy. Häzir 24 görnüşi döwür harit nişany dürli ölçüde gaplara gaplanýan gazandyrylan içkileri ila tarapyndan ýokary islegden alınýar. Hormat prezident bilen dördüp berýän mümkinçiliginden ýerlikli peýdalanýan kärhanada önümleri häzirki zaman tehnologiýa esasynda öňürleýär. Hemme göze ýerlikli gaplara gaplanýar. Şeýle kärhanlarda telekeşilen gözlegli işleriniň netijesinde taýýarlanýan dürli önümleri bayramçylyk toý saçaklaryny berip berekedini hatam artdyrýar. Bu bolsa täze bayramçylygyna münasip zähme sowgatlarynyň taýýarlanýanyny anladýar. Öňürleýän önümlerini ýokary hil derejesine üçintilmegi, hususy kärhananyň telekeşeriniň esasy wezipelerini biri bolup durýar. Üstünlikli zähme çekip dürli önümleri öňürmäge döredilen ähli mümkinçilikler hemem şertler üçin hususy kärhananyň hünärmenleri hemem telekeşeri hormat prezident da alkyş aýdýarlar. Hemem täze bayramyny ajaýyp toý sowgatlary bilen garşylaýarlar. Hormat adamlaryň orta ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyň Aşgabatda 31-nji dekabrda saat 20-den 1-nji ýanwarda saat 25-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat holugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balykyny vilayatyny ötkapýan mutgalyp ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagyny ordan teleskopda 7-10 km ýetýän şemal usary. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şemal. Gündüzine 8-13 gradus kenary etraplaryna 4-9 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ötkapýan mutgalyp ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagyny ordan teleskopda 5-10 metr ýetýän şemal usary. Howa gecesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şemal. Gündüzine 9-14 gradus maýl bolar. Mary vilayatyny ötkapýan mutgalyp gün ortagyny ordan teleskopda 6-11 metr ýetýän şemal usary. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus şemal. Gündüzine 9-14 gradus maýl bolar. Liverpool vilayatyny ötkapýan mutgalyp ýaş ýagar gün ortagyny ordan teleskopda 6-11 metr ýetýän şemal usary. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus şemal. Gündüzine 7-10 gradus maýl bolar. Daşy vilayatyny ötkapýan mutgalyp ömürli bolmagy mümkin. Gün ordan teleskopda 7-10 km ýetýän şemal usary. Howa gecesine 5-10 gradus sowuk, gündüzine 1 gradus sowukdan 4 gradus şemal maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ötkapýan bulutlar ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagyny ordan teleskopda 8-10 metr ýetýän şemal usary. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 1 gradus şemal, gündüzine 10-12 gradus maýl bolar. Ýurdumyň şu ýanwar aýynyň birine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Ýa-da watandaşlar gyş pasyny howanyň derejesiniň peselýäniňi nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýykly gynmegi. Şeýle hemme häzirki wagtda howada tozan bölejik görünen hadadan 6 göterim artma bilen baglanşykly howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini olmaklygy maslahat berýär. Mehriman ýaşar, bulary berk berjaýsaňyz ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunundan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli ötüşlerin özüne bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýler. Hoş sag bolun, edilýär.